Allanyň dosty, beýik weli, Gawsy Agzam ýetimlikden, atasyny görmezden ulalan, on ýedi ýaşynda ýurduny äpberip, enesi ony ýola salyp, Bagdada ylym ýygnamana giden Hazreti Seýit Gawsy Agzam Abdulkadyr Geýlany ylmyň yzynda on ýedi ýaşynda horluk çekenden hyzmatyňyza ýetireýin. Tä Nebiýi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň derman sözüni beýle horluk bilen yzynda gezip ummata zähmet çeken adamlar ba we hezreti Adam we adam oglunyň şerafaty, ululygy, perişdeleň nazaryna ulukanlygy ýene bir uly mysal bilen sabyt bolar ýaly. Oglan wagtynda atasyny elden beren Hazreti Abdulkadyr Geýlany enesinden hoşlaşyp, Bagdada baran ýagdaýyny özi aýdýar. Kuntu aqtatu bi hurnubiş-şewk, humametil-bakl, warakil-has min janibin-nehri weş-şatt. Ýalňyşmasam, ýedi ýyl, sekiz ýyl mundan ozal-da şu mübärek gürrüň şu minberde-de agzaldy-da. Teberrukan gaýta-da agzarys. Oglandym, enemiň beren puly ýanymdaky tökendi, iýmäge zat tapmany, akar suwuň gapdalyndan, kenarlaryndan ot tapyp, süýjüräk otlary iýerdim, ýogsa ajygyp ýykylyp barýardym diýýär. Wa balagatiz-zaika ila an bakitu ayyaman lam akul fiha ta'aman. Heý bir horlugym uzaga çekdi, iýmäge zat tapmardym. Ahyr äpberilen äpberilen naharlaryň içinden, äpberilen gazalaryň içinden, äpberilen zatlaryň içinden-de bir agsym zat tapsam-da alyp iýerdim. Gapdalynyň hapasyny kakyp. Oňam birniçe ýerlere baramda görerdim men ýanak fakyr adamlar menden önçäk üýşüp bir zat alyp durlar. Ýetezahamuna aleýh fe etrukuhu hubben. Ýok, şolar alsyn. Men almaýyn diýip açlygyma jydap deňelerinden geçerdim diýýär. Hatta wasaltu ila mesjidi Ýasin bi sowkir riýahin bi Bagdad. Mesjidi Ýasin diýip bir mesjit bardy. Şu gürrüňe şu mahal 900 ýyl mundan ozal bolan gürrüň. Ýasin mesjidinde Bagdatda haýýadyna girdim. El-aýagym saklabilmäni oturdym we meň gapdalymda bir jawan oglan-da gelip durdy, elinde çörek bar we çöregiň içinde bişirgili et bar diýipdir. O-da meň gapdalragymda oturyp iýmäge durdy. Fekuntu akadu kullama rafa'a yedehu bil-lukma aftahu femi min şiddetil-ju' hatta enkertu zalika ala nefsi. Ohm ol, o-da ajygyp duran adam agzyna salyp iýende, gapdalyndan özüm biygtyýar şu agzyny açyp iýende, men-de agzymy açýardym şoňa höwes edip diýýär. Ol iýerdi, men-de agzymy açardym, ýene özüme aýdardym, Utanmaýaňmy, beýtme diýerdim. Aý içdi ölerin diýip dukam, iziltefete ileýýel-ajemi. Şol jowan oglan ki arap dädi, eginbaşyndan bilipdir-de, meňa bakdy aýtdy, Bismillah, ýa ahy, Al, iý şundan diýdi. Men-de ýok, sen iýiber diýdim. Öwrüläp aýtdy, ýok, iý diýdi. Men-de ýok, iý diýdim. Ýo, iýä-da diýdi. Oňam maňa bir agsym berdi. Sen bu tada kim bolýaň, näme işleýäň sen diýip, meni sorady diýýär. Fekultu ana mutefekkih min Jilan. Fekale we ana min Gilan. Fehel ta'rifu şabban Jilaniyen yusemma Abdulkadir? Onda ol aýdypdyr, elinde bişirgili et bar, çörek bar. Sen kim bolýaň diýipdir. Onda men Geýlan ýurdundan diýipdir. Onda, e, men-de Geýlandan diýipdir. Men özüm bitada mollaçylyk ylym okap bän diýipdir. Heý, heýlemi diýipdir. Onda kakasy bir takwa bolup geçen bir adam bar. Şoň agtygynyň ady Abdulkadyr, şony tanymaýaňmy? Üç gün bäri Bagdatda şony gözläpbän men diýipdir, şo elindäki et çörek bar adam. Olam men özüm diýip aýtdym. Fagtaraba we tagaýýara wejhu, wallahi laqad wasaltu ila Bagdad. Men näçe gün boldy gelenime, seň eneň Seň eneň yzyňdan bir mukdar pullar iberdi, şuny meň ogluma ýetir, o tada horlanyp ýören, horlanyp ýören bolamasyn diýip, ýetir diýdi. Men-de şondan geldim, üç gün bäri her kimden, her ýerden soraýan, Hiç kim tanymady seni. Ýanymdaky pul tökünipdi, seň puluňdan harç edip-de, ine iýip duran naharym seň puluňdan diýipdir. Ýaňy sen meň myhmanymdyň, ýok, men seň myhmanyňmyşdygym diýipdir. Wa ahaztu min wadiatika ana zaýfuka al-an ba'da an kunta zaýfi. Enem iberdi, hawa diýipdir, eneň palan wagt iberdi we aralarda-da mydam iberýänmiş, bir toparlary tanyp bilmän, tapyp bilmän yzyna gitýänmiş ýa başga ýerik sarp bolýanmyş-da. Oňa men aýtdym, Bolýa diýdim, ýanyňda bir mukdar puljaz barmy diýdim, amanatlar täwil alyp, bişirigli et bilen çöregi-de özüne berip, muny sen iýiber diýip, sekiz mysgal altyn iberipdir. Sekiz mysgal altyny täwil alyp, oňa-da bir mukdar pul berip-de, özüň aman yzyňa düşersiň diýip, oň özüne-de sowgat-da berdim diýip aýdýar. Ine, ylmyň yzynda Köne pirleň we ulamalaň ruhunyň şatlygyna muny aýtdym bir mysal diýip beýik ynsandan, ummeti islamydan din ylmy ýitmesin diýip ulamalar bir gürrüň aýdýar jemagatlar, Men lem ýekun lehu bidaýatun muhrika lem ýekun lehu nihaýatun muşrika. Deslap ýüregiň ýanyp, ýüregiň ýangysy bolmasa, aýandaň ýagtysy-da bolmaz diýipdirler. Gaýta aýdaýyn. Men lem ýekun lehu bidaýatun muhrika, lem ýekun lehu nihaýatun muşrika. Deslaby ýangyn menen başlamasa, soňrasynyň ýagtysy-da bolmaz diýipdir. Deslablary ýangyn bilen başlap, gün ýaly-la, günüň ýangyny bar, ýagtysy bar. Aýyň ýangyny ýok, ýagtysy ýok-da. Aý ýagtysyny başga ýerden alýar. Günüň ýangyny bar, ýagtysy bar. Emme ýangy bolmasa ýagtysy-da ýokda. Zorba-zory zat ýokda. Bilen ýangylary barmyşdyk. Ýaňky Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň sözüni tutup, ylym süýşsün diýip, ylym ojak ýöräp dursun diýip, indikilere ylym galsyn diýip zähmet çekipdirler. Dokuz garyn soňram, 900 ýyl soňram, hiý bolmasa şu mejlisde zähmeti agzalyp du, diniň yzzatyndan çürim. Belki, Adam ataň hormaty agzalyp du munuň içinde, Ylmyň hormaty daşy.